Düýn-öňňin biri sorady. WhatsApp-da soradylar. Hafez diýdi, Şu Allah bilen bendäň arasynda wasyta barmy? Ki men ýa folany ýetişewor diýip çagyraýyn, şehitleri, öwlýalary, pirleri, pygamberleri, Om o-da gidip Allahdan dilesin. E şeýle bir zat barmy sen şum? Boljak zatmy şu? Men sen gaýry mümkin zatçy diýdi. O näme diýip gaýry mümkin zat? Çünki ölüp giden adamlar bizden habary ýok. Iňki gawy terin delil ölüp giden adamlaryň bizden habary ýoklugyna şundan aňyrda güýçli delil ýok. Isa aleyhisselamyň wakasy gelýär. Sure-i Maidäň ahyrynda, aýat 110-da, 107-de, 108-de Şo tada Isa aleýhissalatu wessalam ertir kyýamatyň Alla getirjegini aýdypdyr. Tamam beni Israillary üýşürjek Allah Taala, şo tada datga geçjek Allah Taala Isa aleýhissalamy. Sen aýtdyňmy şulara? Ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah. Alladan gaýry meni ilah tutsunlar, ybadat etsinler, sygynsynlar, çagyrsynlar, ýalbarsynlar, hajat rewa bilsinler, muşkul goşa bilsinler. Sen aýtdyňmy? Kala subhaneke, Ýa Alla sen pak, şeriki bolmakdan, mesaly bolmakdan, neziri bolmakdan, Ýa Alla men beýle bir zat aýdaman. We kuntu aleýhim şehide, Ýa Alla şaýatdym şolaň bolup berşine. Haçana çenli? Mä dumtu fihim, madamiki aralaryndadym. Aralarynda kam habarym bardy diýip aýtjak. Felemma tewaffeýteni, ol wagty ki Ýa Alla meni al, meni Isany sen şolaň arasyndan göterdiň. Kunte ente er-rakibe aleýhim, fagada fagada fagat sen nigehban eý Allah, men habarym ýok diýip aýtýar. Isa ulul azm pygamber. Bu sada weli däl bi. Bu sada nebi däl. Bu sada pygamber däl. Bu ulul azm pygamber, bäş pygamberiň biri. Şu-da aýdypdy ki men ýa Allah aralarynda kam habarym bardy, sonra men habarym ýok diýip aýtdy. Indi türkmen ili bolsa nagadar bir galat fikri. Şu gabryň başyna baryp, Ýa folany, sen Hudaýdan diläweri. Baba, şu öli adam saňa doga edende näme, diri adam saňa doga edende näme? Hajy aga maňa doga edip ber, bir kep. Ölüp beten adam saňa doga edip bermeli. Ölüp beten adam, öli ýaly hantama. Ölüp beten adamyň haly, iki halaty bar. Ýa jenneti şo, ýa cehennemi şo. Şundan başga bir zat ýok gabyrda. Ertir kyýamat gün ähli a'raf boljak, ortada bir jemaat boljak, ne jenneti, ne jähennemi. Emma gabra girseň, ýa jennet, ýa jähennem. Jennet bolsa jennetiň ol hury gyzlaryny jenneti görüp seýr edip, ol men senden bihabar. Ondan soňra jähennemi bolsa şol azap perişdeleriň elinden gaçyp, o taýda näce adam başga biriniň halyny gözlemeli. Türkmen şu gün şoňa girbergili, şu ölüp ýatan gabyrdan dilemeli. Ajap bir tomaşa. O men diýdim, göde diýdim, wagan eger doga etdirmeli bolsa, sen şuny isleýän ki, saňa bir doga etsin, men baba doga edip duran kän maňa saňa diýdim. Gaýypdan maňa saňa doga bolupdy. Äwwelin aýat hem ölle doga edip oty, hem perişdelere doga edip oty. Ýöne galypdyr meni sen şu özümizi şu doga laýyk etýäsmi, etmeýäsmi? Şolaň dogasy meni seniň hakymda kabul bolýarmy ýa bolmaýarmy? Gürrüň şuda diýdi. Saňa doga gerekmi? Ölä doga etdirmek gerek ýa, saňa doga etmeýär. Şu ýatan adama baryp aýdanyň bilen. Saňa doga edip du ölüp ýatan adamlar doga et diýmek gerek ýa olara. Nirde gelipdir? Imam Taberi rahmetullahi aleyh bir däne kitaby bar. Ahwalul Mauta diýip. Şonda diýýär, şu biziň bolup beren ýagdaýlarymyzy ölüp ýatan, ad ölüp ölüp giden adamlar bar-da, şolara biziň ýagdaýymyz şolara habar ber diýýär diýýär. Şil men enem ma atam ma, seň eneň ma ataň ma, dogan gardaşyň ma, biziň şu bolup beren ýagdaýymyz, ola bizden habary ýok ki. Şolara habar berilýär diýýär. Osam ola biziň ýagdaýymyzy perişdeler habar berýär diýýär. Osam şola biziň ýagdaýymyzy eger gawy bolsa Hudaýa şükür etýärler diýýär. Eger teleke bolsa biziň bolup berşimiz, doga etýärler ýa Allah şolary öldürmäweri, Toba etmezden öňçä diýip aýtýarlar. Hidaýat ede boşar diýip doga etýär. Pes gözle, ölüne doga edip du. Gürrüň şuň üstünde ki biz düzelmeli ustada. Tezkirul Awliýada okydym. Owaýsa Kareni rahmetullahi aleyhiň ýanyna Pygamber sallallahu aleyhi öz wesýetine görä Pygamber o doganyny beripdir, Siddiga beripdir, Faruga beripdir. Şuny Owaýsa eltden beriň, aýdyň şoňa ki meň ummatyma doga etsin. Owaýs Kareni rahmetullahi aleyhi getirilende Siddiga Faruk gelýär, hom ýa Owaýs diýerler, bize doga et diýdiler diýär Owaýsa. Owaýs rahmetullahi aleyh näme diýdi? Men her namazymda doga etýän. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Ýa Allah, erkek imanlylary, mu'minleri, zenana mu'minleri, erkek musulmanlary, zenana musulmanlary bagyşla diýip men doga etýän diýdi. Indi sen galypdyr, sen şularyň içine girseň, Sen imanly zenana bol, imanly erkek bol, çyndan musulman erkek bol, çyndan musulman zenana bol, men dogam size ýetişer, ýogsa men dogam zaýalajak diýdi. Äsli kim meni sen dogry imanly adam bolmaly. Doga edip duran kim beýle? Äwwelin aýaty sure Mu'min şuny aýtýar. Ki hamele arş Allanyň bimesal arşyny we ýahmilu arşa rabbike fawkahum ýewme izin semaniýe şu Allanyň bimesal arşyny göterip duran 8 däne guruh perişdeler bar diýýär. Şu perişdeler zol doga edip durlar. Ellezine yahmilunal arşa we men hawlehu yusebbihune bihamdi rabbihim we yu'minune bi we yestagfirune lillezine amenu. Gabryň başyna baryp näme doga etjek? Ki sen doga dile Allahdan, Allah men günämi bagyşlasyn diýdimmi? Hamale arş doga edip otyrlar. We yestagfirune lillezine amenu. Ya Allah şu imanly adamlar bar, imanly zenanlar bar, şularyň günälerini bagyşla weli. Rabbena wesi'te kulle şeý'in rahmeten we ilma fagfir lillezine tabu wettebe'u sebileke. Ya Allah şolaryň günälerini maaf et. Toba eden adamlar bar, erkekden heleden şolaryň günälerini maaf et. Ondan soňra waqihim azabel jahim, cehennemiň odundan nejat ber. Perişdeler şu dogany etdiler. Ondan soňra baryp gabryň başynda kime doga etdirjek? Kime doga etsin saňa? Özüňe, oglan-goşaňa, eneň-ataňa jenneti bolsunmy? Perişdeler hameleýarş doga edip durlar. Rabbena wedhilhum jennati adninilleti wa'adtahum we men salaha min abaihim ene-ataňa doga edip durlar. We azwajihim oglan-goşaňa doga edip durlar zenanaňa. We zurriýatihim oglan-goşaňa doga edip durlar. Inneke entel azizul hakim. Baryp gabryň başynda näme doga et diýjek? Şu dogany et diýjek ki näme? Seni şu dünýäň muşkilatlaryndan saklasynmy? Hameleýarş doga edip durlar. Waqihimus seýýat ýa Allah. Şol muşkilatlardan nejat ber şolary. Günahdan nejat ber ýa Allah şolary. Muşkilatlardan aýyr ýa Allah şolary. Şu galat fikri türkmende aýrylyp gidene. Ulakan gürrüň edip durlar. Gabryň başyna baryp dilemeli. Baş ýer tapylmapdyr dilemäni. Gaty ýalňyşlyk.